Yurdumuzun Daşary işler ministrliginde geçirilen duşukda bütün dünya Feodal guramasyna goşulmak boýunça departamentiniň direktory Türkmen toprağynda bildirilen myhmantöýörlük we meýleşdirilen çäräniň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpsün edilendi üçin hormatly prezidentimize we Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hoşalyk sözlerini beýan etdi. Bellen şäly bu duşuk Türkmenistanyň bütün dünya Feodal guramasyna goşulmagyna tarap ädilen möhüm ädimdir. Şeýle hem duşugyň dowamında Sewitleýin we halkara Feodal ykdysady hyzmatdaşlyk milli gadalaşdyrdy hukuk binyadynyň kämilleşdirilmegi, şeýle hem halkara guramalar we degişli idaralar bilen öýdary gatnaşlary ösdürmek bilen baglanyşykly meseleler boýunça galaklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Şol wagtyň öýdünde Türkmenistanyň bütün dünýä Feodal guramasy bilen hyzmatdaşlygyň ýygyderlik häsiýeti eýdigini taldy. Mundan başga da bütün dünya Feodal guramasyna goşulmak boýunça departamentiniň direktorynyň Aşgabat şäherine iş saparynyň çäklerini Türkmenistanyň bütün dünya Feodal guramasyna agda bolmagy bilen bagly meseleleri öwrenmek boýunça hökümet toparynyň wekilleri bilen duşuň geçirilmegi meýleşdirilýär. Munyň özi awraýly harkary guramalar bilen geçirilýän gepleşikleriň köp ugry häsiýeti eýe bolýandygyny görkezýär.